hürmet. Näme? Menden gowda ýürýänmi seni? Näli hürmet diýen? Bolmady näme o? Nirde kim gowy doýursa, şoň ýanyna barmaly gorna. Hawa, kim şo? Hani görküz? Bizar etdim emme. Gel özüň jaňy sen al, men omurundan. Bolýa. Dur jaňy gelsin garaş. Alo. Sen näme doýurýan? Doýurup bilýän bolsa ugradan düşsem saňa? Görel nähil doýurýanyňy. Şo gelsin. Sen özüň ahyryndan ýüz döldürdi ki şoňa geçýär. Göräýär. Göräýär. Men gowurýan soğuk bir sonsam. Menim gowy pişirýän eken. Maňa da goýaýa bir ksan onu. Sen gitme ho, gadanlak nahary, ünde doýmak ben gedem. Iýber. Men gowy gidip çykýanym o öz ýerlerine baryp ýer. Halal samtalaryna soň, agzyňda ýeke täpir tagamy alyny. Eýsem ondan soň hakykatdan hem doýýar. Sebäbi halal somsa, puluna da diýýän somsa, ýeline de diýýän somsa. Uwaýarsın. Erkekler hakykatdan doýurýan somsa. Gidecek ben izin. İste gümçek düşündün değil mi? İçinle oynak düşündün mü? İzimden bara oturma. Ne oluyorsun? Vah. Adamcan. Ahir gıydın yüzüme bastı. Ne mani? Yönü işlemen yatayım diye erkeklik duyguyma değdi, namusuma değdi. Mende de namus var, duygu var. İste gümçeksin ne? Kıydım. Ay ya yok. Ne yamanlık etti? Ne etti sana? Esselamu aleyküm. Sarıyat ne mal tutturdu. Size rahat koyup balmaz. Ne kadar giyiyor gitti be? Ağlı bizde yaşatan olan yok mu? Esselamu aleyküm. Zora mal tutturdu. Dişi o. Kıydım. Sizyal qaytışanlar üçün ne sağlar yetim aliye düşünen yok mu? Kızılım mal tuttur getir kızılım ver. Vah oğlum can. Saftanım gitti altın ay oldu. Sat çolkum madalya. Ökünüp görmesem. Oğlum oğlum. Böyle kakam sağ ol. Şu kızıl satamda son sana da koymak eder. Görüyen min neyle o giyiyorum mu? Gidip paraya kadar yaşlı ediyor. Ne el kavuya koy, ne el kavuya. 200 garre, 10 gödek girip çıktın, bir gödek otur demedin ha. Oğlum kalın otur gitmedi kal. Tamam kalacak mı ne ama gitmene yerim mi ben? Öydün kaydım da bana baran yerim mi? Kime durmuşa çıktın? Uy, kime yankayı alsan şu baran yerim mi lan molluydu? Nire gideyim ben? Bunca mebel ladet ettirdim ya. Bollun şu kızılam alınma oraya var ya gidecek de satacak. İyin kımmat altın ay oldu alyanlar. Şona sat. Altın ay oldu alamır. Satacak yönü öyde var ya mena otuyun. Men atlarında bulam atıyor. Ona bulam oturuyor o uruşları ya. İyi satacak. Değil mi gitsin iyi satın ölmeydi oturuyor. Yönü öyde otuyor uruşacak. Gittiğin anlamından melek iyi satacak. Açıp beren iyi satacak. Pul kadar gitti. Men her mıydınan geldim. Her malmana geldim. Böyle. Resul. Men 6 yıldan beri sana bir zat aytıp bilmeniyorum. Senin bir zat gizlep Näme boldy? Näme izlep gördüň temen 6 ýyl bäri? Näme aýdyp bilen ok sen? Sen makilige edýänmi? Yok. Onun ümmettirrak zat. Onu näme bolup bilen başga? Yani 6 yıl bundan adam sen benimle nikahlaşmakkan nikah yerde sen başka biriyle nikahlaşık olup durdun. Ondan ben seni urdum, sarsırdım da benimle bile nikahlaştık. Sonra nereden bilecekti? Birce olup söyleyip yaşap görsen. Başla beni Resul. Maňa bagşa diýme. Maňa bagşa diýme. Sen nädip beýdip bildin? Şumada seni sana beren söýgüm, agzy birligim, duýgum, ömrüm, söýgüm nirede? Bireli bir de
bilen şireli. Yüreğin bağa gireli, yüreğin bağa gireli. Kızıl güller tereli. Düşündürecek men, dinle ben. Sana şunu cevap veren söyleyeyim. Bardı badarka vurdun. Ha? Ben oğuzun ayarım markana kastıra öyle. Скажи, красавица, чего не нравится? Пойми, ведь я всего лишь навсего хочу тебе понравиться. Dinleyen başlık. Kerim, häzir başlyk ýa çalışdyrmana barjak diýdi. Iň ow ýagyn oý filtrlaryna çalış. Pulum almagyn, özüňe medeniyetli görüş tutuş tekin başlygydyr. Bolýa başlyk. Salamu aleyküm ya çalışmalar. Oo, aleykümselam başlyk, bu başlygy. Lan telin näme? Sizi görýän içimde Arnold oýanýar. Bu turysmy gelip başlaya. Göwnüňizi. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Agam, başlyk bara, iň ow ýagyndan öýüp ber dedi. Ine, Coral Fly, ýokdur muňa tay. Ýagda da filtrda da bu ýag uýýaňa maşynyň öz diline saňa alkyşaýdy. Dost ya çalışdyrmana geldim de. Ustada duran botda garasta görüň, ok bu gözüňle almy. Men gyssan mazraklay. Çıkar o maşini. Ukulatkal diyor, sıpatyny çağın birinji gedek çeken turuna jan giren ýalygdy. Ýa samırdap durtuma, ýumtur kömür turşyga bölüp çykarjyňy. Agam jan, sen görýäne, Nurana diýip bir jor amma şo ýadyma düşe, sen ýüzüňe seredimde. Näme diýäňe? Gyýdamen diýänim men. Ýüzüň Nurana jan agam. Coral Fly, ýokdur muňa tay. Koroflan gowlugyny özüme bilýän. Ýürege düşdüň ay. Bagyşla jan agam, şo awraýdan şörnýöni sen ýüregiňe düşmeli. Coral Fly, ýokdur bu ýaga tay. Dost, men kimligimi bilýän? 8 golcuk klasmynyň ýene bir gedek geldim killen gopur futbol ödemde top edip oýnar. Bir sagatlyk dip taşla gaýdar dandan bäşe çen aglar oturarsyň. Ya sen al tiňarna çen aglasyň elän. Taşlelindäkinem ustan şaýyn oýnandan taýyn oýna diýipdirler. Bu garştaýdan. Bolly ne jan agam. Твоя тачка официально прокачана. 8000 kilometrden gelip yeni suya uyduracağım. Hiç şu yok. Sebep Coral Fly. Yok bu yağa tay. Näme bermeli? Yista canağın başlık. Yista alma dedi. Arkayı. Başsana tanama oynandı da sağ ol. Ha, oyunun var ayağım. Men tanaýan sen başlygyny. Jaň etdirip gelemde şeýdip garşalýanmy? Pekhin başlığım ağam sen. Dağı näme? Nerden aýdan da? Ağam can ağam. Yek ağam. Yüzünü vuran ağam. Sen iň ow ýagy bilen filtr aýtsyna. Ay can ağam. Coral Fly. Yoktur mu ta. Yağda da filtrda da. Bolly, seninle ýa çalışma. Öz ýagyň çalışmak galar. İşiňi çalış. Menin TikTok'ıma orth hatta komentriýa ýazmaň dostlar, dogorlar, sizlerden ulakan haýyş. Men orth hatta okaban bilemok, ýazban bilemok. Kim orth hat komentriýada ýazsa, onu kopylamaly, soň çatdy patda bermeli, soramaly, şol näme ýazdyka maňa okap terjime edip berdi. Oňam ýüzüne garap oturmaly bir minutlap. Soň erbet zat ýazamasa soň ýene TikTok'a girmeli, şoň komentriýasyny tapyp almaly, bozmaly, aýyrmaly, erbet ýazamasa. Meniň wagtym ýok, ol orth hatlarda komentriýalary ondan kopylap alyp, soň çatdy patda berip, soň onu okap görüp näme ýazdy kaşyl diýip wagtym zaýalamaň dostlar, haý sizlerden. Türkmence komentriýa ýazyň maňa ýazsaňyz, men türkmenjany okaban bilerin. Gowy zat zor bet komentriýa bolsa jogabyny bererin. Erbet komentriýa ýazsaňyz bolsa negim blogam ederin, komentriýalaryňyza ýuduraryn, ýani aýyraryn. Orth hatta ýazmaň. Näme ýazsaňyz hem türkmence ýazyň, meniň hem wagtym zaýa bolmasyn sizleriň hem. Gowy zat bolsa durar, TikTok'ymda komentriýaňyz. Erbet komentriýa bolsa aýyraryn, ýuduraryn, blogam ederin şol dakykada, şol minutda. Ors morsuňa düşenmek men. Şu öz türkmen dilimizi östüreliň, öz türkmen hatymyzy östüreliň. Bizleriň özlemimiziň bir baý taryhymyz bar, baý süýji dilimiz bar, baý hatymyz bar, perhengimiz bar. Näme ors dilde ýazýarsyňyz dostlar? Näme mejburiýetliňiz bar? Öz ene diliňizi östüriň, öz türkmence latini, öz hatyňyzy östüriň. Geljek nesillerimiz türkmen dilini okasyn, türkmen dilini öwrensin,
Türkmen dilde, Türkmen hatta yazsın, cahana yayrasın bizlengem dilimiz, tarihimiz, perhengimiz, hatımız. Ors hatı okuyanlar özleri ediversin nametse o hatını yayrat ýokmy, dilini yayrat ýokmy jahana biller näme üçin kem galýos biller. Şu öz dilimizde geplemen, öz dilimizde yazman, ana şu biller dünýäde kem galýos. Öz dilimize, öz hatymyza hyzmat edelim. Sag bolun dostlar. Var ya sen güller, ben seni